Eserlikler yurttaşlar. Hoş geldin yurttaşım. Taşlar. Soğuk esenlikleri taşlar. Kaotin. Buyurun. Bu nämet temamız? Bugün temamız korrupsiya. Indi eskaçık nämedir şu korrupsiýanyň nämedigini düşündirip bersek. Başta korrupsiya näme? Korrupsiya bu bir wezipäni öz şahsy bähligine ullanmak demek. Yani wezipede maňa näme ýerýär, maňa para almak ýerýär. Para vermegem korrupsiýa ýerýändir. Maňa nepotizm ýerýär, yani garyndaşlaryny näme işe goýmak. Ýokary işlere almak, garyndaşlaryny ýakynlaňy. Ondan soň maňa näme-de ýerýär, ine türmedeki insanlary gynnaýanlar bar. Zulüm edýärler, olaram ýerýändir korrupsiýa. Manipulasiýa edip gorkudyp pul alýanlaram ýerýändir korrupsiýa. Umuman şol özüniň wezipesini özüniň şahsy bähli üçin ullanýan adama korrupsioner diýerler we näme üçin korrupsiýa näme üçin edýär bu adam? Şol öden işinden näme düşen pul girdeç almak üçin, özüne girdeji köpräk pul, köpräk girdeç almak üçin sada dilde düşündirýärsa. Mesela bizim ine ýurtda Türkmenistanda gaty ýaýgyndyr bu korrupsiýa. Munyň gaty nemesi bardyr, kän faktorlary bardyr, kän karakteristikалary bardyr. Belim biz munyň sadece Türkmenistanyň içinde has ýaýgyn bolany aýdyp geçsek, bulan korrupsiýa bardyr, bira bu tawy korrupsiýadyr munyň. Günlük işimizde, günlük hayatımızın içinde bolan korrupsiya, bu sistemli korrupsiýadyr. Deýle bu tawy korrupsiýa diýmek näme? Hani günlük nämemiz, meselem spravka gerek bolýar, talona oçuradyp spravka alýarsa, oçura durmajak bolup ya tanşymyz bilen alarsyň, ya bir manat berip alarsyň, ya da meselem bannisada näme dip näme diýilýär, bannišni listler bardyr. Onu almak üçin hem meselem pul berip almak üçin ya da geçen günleriň üçin näme aljak bolsaň o da korrupsiýa ýerýändir, bu tawy korrupsiýa ya da meselem ine poýzlara, samolyotlara ine bilet satylýandyr. Poýzyň içinde ine näme kassaň öňünde gaty ullakan oçurt durandyr. Gündüzin sagatlarça oçurda durarsyň kassaň öňünde bir bilet almak üçin. Emma sen orada wagtyň giderip oçura durmajak bolsaň, üstüne bir manat goşup bersen, derejek o bileti alyp bilýän. Bu da korrupsiýa, sebäbi kassir özüniň nemesini şu ýerdäki iş wezipesine oturan wezipesini özüniň şahsy bähliginde ullanýar da korrupsioner bolýar. Ondan soň näme bardyr ine gaty kändir bilen meselesi ine daşary ýurtda okuwçy nämeler, enatalary bardyr. Daşary ýurtda şagalaňyza puý berjek bolsaňyz, onu bilýändir köp daşary ýurtda okuýarlara gaty tanış meseledir. Yani ýankyny puly geçirýän çaň agyzy burnundan gan getirerler. Hatda şu daşary ýurt institutlara kaýran alýar. Sen ýöne köwet näme berse, geçen okda Türkmenistanda hökman nämemiş, gök peçat boljakmyş, hökman beýle ýazyljakmyş, öyle ýazyljakmyş. Bu ýörite bu majnamalar kete edilýär ki, mundan şoýadan pul almak üçin. Ondan soň üstüne bir manat berýän welin derejegem bankdan pulun geçýändir. Şu pulu vermesen, bu işlerini gaty uzağa çekýändir, köp süründürýändir, näçe ýeriň gitýändir, wagtyň gitýändir. Muny ýörite senden şo pul almak üçin şunu döretýärler da. Ya da bir
invalidnesine çıkacak bolsan. Neçe valakitadan geçmeli. Yani şonun pulunu verersin veli, derocuk senin işin bitýändir. Olara da neme diýilýär? Bu taoy korrupsiýa diýerler. Burada bunun sistemle korrupsiyası vardır. Bu da bir sistema gurulundurýar bu içinde ve o sistema içine giren adam zorunlu isler islemez o korrupsiya o sistema layık olmak zorundadır. Yani mesela bir iş yere girýänsiň. İşe diyelim bir yerin başlygy oldum diyelim. Sen o yere girenden soň sen mecbur o yerden almaly bolýansyň. Almaly bolýan, sebäbi ýokarıda bermeli bolýan. Şu ýerde oturmaň üçin sen para almak zorunda we ýokarıda bermek zorunda. Şu ýerinde oturup şol wezipäňi ullanmak üçin sen ýokarıda pul bermeli bolýan. Demek bu gurulan sistema bar. Ýerarhiçny bir sistema, ýerarkiýasy bar. Aşakdan ýokary ötýändir. Meselem, diyelim bir etrafdaky bir başlyk vilayetdäki pul berýändir, vilayetdäki aňyra näme berýändir? Aşgabatda berýändir. Näme, men sada näme berýändir? Düşündirýän. Baskança usul bolýar-da, şeýle bolýar-da. Baskançak usul bolýar. Näçe baskançakdan ýokary galdykça senin o pul mikdaryň da köpelýändir. Git ve iň ýokary barýandyr we iň ýokarda da näme bardyr? Iň ýokarda da hazina vardır mesela. O hazinany ele geçirendirler iň ýokarysynda we o hazinany ýürüýte şeýle bir nemelere ýatyrýarlar ki has köp ogluk edip biljek yerlere ýatyrýarlar. Mesela näçe bilime ýatyrmaýarlar? Bilimdeken oglak bolanakda. Näçe nemelere ýatyrýarlar? Muny ýürüýte diyelim aeroport. Yani aeroport sandım. Guruluş goýuna aeroportda ýatyrdylar. Aeroportda ýatyrýarlar. Hazinadan oňa geçirýärler. O ýerdenem kän pul oglak bolýar-da. Mesela näçe bir aeroportda 2 milliard ýa hakykatdan hem 2 milliard ýokdur, ýarym bahatydyr belki, emma şoňa indi şunça ýatyrdyk diýip hazinadan pul oglamaga gaty schema da. Ve bize ne için gerekli yana bir sanak aeroport? Gerek geldi bize näme şol yana halkara, reisler, zatlar kän bolýarmy? Biz bir ýapyk ýok. Bize o yana gullakan aeroportun geregem ýokdy. Öňki aeroportdan bolýardy, ýöne bu näme üçin yana bir sanak aeroport şo ýerden kullanmak üçin. Korrupsiýa. Näme üçin akylly şäher salýandyrlar? Näme üçin otel salýandyrlar? Näme üçin olaryň ýerine mektep salmaýarlar? O ýerden pul demek bolanak, oglap bolanak. Şoň üçin o ýerden salmaýarlar näme? Yani gördüňiz ýana ýurdun bütün hemme ýerini, bar ýerini korrupsiýalan, yani iň ýokardan başdan korrupsiýa başlayandır, aşağı çelli, damarını salyandır, aşağı çelli ve bütün yurt korrupsiyanın içindedir. Şonun üçin bu neme ýanak, bilim ýanak nemelere, odaklara pul ýatyrylman üçin diňeni şol oňlanıp boljak ýerde guruluş ýanak nemelere ýatyrylan üçin bizim ýurdumyzda ýene şu ýanak işsizlik bar ekdir. Ýene şonu biz ýurdun içinde näme kynçylyklar ýaşaýan bolsak, ýene şunun ýüzünden ýaşaýandyr. Ýatyrym dogry ýere ýatyrylman üçin, bu ýatyryljak ýere ýatyrylmany bu pullar ogurlanýany üçin bugün ine biz şu ýagdaýdadyr. Siz dowam etseňiz indi. Indi korrupsiýa diýäsda, hukukda da korrupsiýa diýip. Ondan maglumatlar korrupsiýanyň döremegine näme sebäpler?
Truvaşdan konstitusiýanyň gurulşy, kanunlaryň ýasamak için ýasalşy. Ýa-da kodekslaryň düzülşi. O kodekslaryň näme görä-da? Kanunlara görä düzülýär-de. Ondan soň ýurdun iqtisady ýaly. Ondan soň ahlak, adamyň ahlaky. Ähli. Yani ahlaklymy, ahlaklymy. Ondan şey korrupsiýa döwrüne köp faktor sebäp bolýar-da. Ine häzir Türkmenistany alsak, bizim Türkmenistanyny alsak, bu wagtky özüni häkimiýetdi tanadýan toparyň buran konstitusiýasy bardyr, ýani düzen konstitusiýasy. Güýjüň 3 şaharyndan bir adamda jemleýändir. Şo taýdan ýa başlaýar. Ondan soň kanunlaryň düzülşi, ýasamasy. Ondan soň südýäme proses, ýani südýalar, ýani kaziýet. Bularyň bagymsyz bolmazlygy. Prokuratura ýene-de bagymsyz. Ondan soň döwlet guramalarynyň aýlyklary. Devletiň merkezden alalyň geçende molumlaryň aýlygyny hasapladyk-da ortalama 3000 manat. Şol bir kiçik hojalygy, er aýal we iki çagaly hojalygy eklemene hiç gelen mümkinçilik göreden oktar. 3000 manat. Ondan ister istemez korrupsiýa adamlary ýüz gurmana mejburiyetinde galýarlar-da. Ýa-ni doktorlarynky ýene şonuň ýaly şu wagt hasta bolup düşsem aptekler bilen doktorlar bir işleşýär. Her doktoryň öz işleşýän bir aptegi bardyr. Gerek bir gerek bar derman ýazarlar. Plan deme aptega da bar. Ýa-da ýene gözüm ýaş çağırlar soňky döwür gözüm göz demesiniň doktoryň ýanyna barar bolýan. Senin plança, yani minus plança ya plus plança senin yetmeçiliğin var gözünde. Şu dermanlar al. Yine de şu vizitka diğer içinde nemenin suratı vardır dükkanın. Aynak satyan dükkanın suratı var. Şunun nemesi de vizitka. Yani şu dükkanı salgı veriyor. Yani her iyi veren kliyentin üstünden göz nemesi var. Pay var. Yani şolum neme de korrupsiya. Şimdi yan kaçını değerli turu baştan korrupsiyanın dönemine näme konstitusiýadaki büyük kanun yazılışı, ondan soň konstitusiýa esaslanyp kanunlaryň döredilişi, ondan soň kodeksin yazılışı, aýlyklaryň kes bolmagy, yani halkyň iqtisadi ýagdaýynyň kes bolmagy, ýurtdaky garyplyk, işsizlik, ondan ne Türkmenistan şu wagt näme da polisiýa ýurduda polislerin köp bolup özleriniň çapdan aşak kän bolup aýlyklarynyň az bolup professional däl polis bolup bolan üçin nähil diýýär mejburi ýagdaýda korrupsiýa ýüz urmaly bolýarlar. Yani o belenen wezipe iş wezipesini öz peýdasyna ulanmagy mejbur bolýar. Şol ýurdun içindäki sistema şonu teşvik edýärler. Turuwçdan näme girerin ýaly korrupsiýanyň içinde
Doğuldun, korrupsiyada doğulan, ballikte doğuldun. Ondan soň ýasla gittin, oňa ilçe ýasla gitjäň bolsaň ýene korrupsiýa, oňa muňa zätke bermeli. Mektebe gidende ýene şonuň ýaly institutlara ýa ýokary okuw taýlara giýiljek bolan. Ýene pul bermeli. Daş döwrüň şu wagtky sistema şol korrupsiýanyň ýaşamaklygyny üpjün edýär. Halk nähili diýýärden döwlet guramalarynyň hemmeti korrupsiýanyň içinde. Näme üçin hiç birisi laýyk däl, ýani işine laýyk däl. Professional däl-de, öz işiniň ustady däl. Ondan soň ahlaksyzlyk bar içinde. Ýani halkyň gymmatlyklary bolar. Şolar ýetirilen soň ýüride ýetirilýärler. Ondan soň şu korrupsiýanyň düremegine getirýär. Gaty bu sözüň daşynda gaty faktor kän bolýar-da, ýani işlemegini teşvik edýär. Onuň bilen näzik göreşmek ýa-da ne ýalňyşmasam geçen ýyl hawa korrupsiýa bilen göreş üçin gurama döredýärler, ýani marda edarasyny gurýarlar. Ýani şol edara girecek bolsam $3.000 par etýärler. Görýärmi? Şo guramanyň özi par etýär. Sebebi nähili diýýär? Denetleýjek, ýani kontrol edýän edara hökmünde döwlet edaralar bolsun, ýa fiziski lisda bolsun, ýuridiski lisda bolsun, hemmesiniň üstüne ýani denetleme nemesi bar-da, güýji bar. Näme diýmekde? Halkdan pul çöplemegiň aňsatlaşdyrylan formasy-da. Ýa-da belläki eşitmek. Ýani döwlet guruluşy edýär. Aeroportlar birden olimpiski şäherçe diýämi daşym muramlar bilen awaza diýersiň. Ýa-da zawod, fabrikler gurarlar. Şonuň hemmesi nähili pul aklama prosesiň içinde-de ýani pul aklama üçin edilen oýunlaryň biri. Şol düýk korrupsiýalaryň ýerine girýär. Ýankaly korrupsiýa bilen göreşme guramasam iň aňsat ýolda ýani halkdan pul çöplemek memeli. Bilmedim, onuň gurmamak dogrumy? Men pikirimçe ýalňyş diýip düşünýärler. Adam faktory bardyr. Ýani döwlet işgär bolsun, ýa-da bilmedim, ýa fiziki lisda bolup biler, ýuridik lisda bolup biler, ýani şahs bolup biler. Şonuň girdejisi özüniň başgalardan aýrylyp bilme potensiýaly bolmaly-da aýnamyna, aýlygyna. Onuň daşara mene eýitim sistemi bardyr. Şonuň bilen halkyň ahlak nemesiniň gymmatlyklaryny öğretmeli bolýar-da. Ýani şol korrupsiýa sada internetimiz açyk näsazy boldy. Tehnika sebäpleri dowam etdirmeli boldy-da. Näme diýip otyrdyk? Ýani korrupsiýanyň dörme şertleri bar. Adam faktoryny birinjilik bilen üstünden aýyrmaly bolýar. Ýani içinde aýlyk girýär, ahlak girýär. Ýani ýurdun iqtisady ýagdaýy, ýani gariplik, işsizlik,
korku basky sistemasy gatken zat yani konstitusiýanyň kanunlaryň öňgörüjilikli diýenler kanunlary köp zat näme diýär täsir edýärler korrupsiýa döremeýär. Turu başdanam bir gysgaça alanda laýyklyk gerek. Laýyk adamym üstesinde ahlakly bolmaly. Yani ahlak değerleri güçlü bolmaly. Aýdýar. Öz işini bilýän adam ene laýyk bolýar. Üstesinde ahlak değer näli? Milli değerleri bolan yani oğurluk etmeli däl, başga ýerine oğurluk ettirmeli däl. Görseň yani öňünden ölçäp bilip ýalňyşlyk boljak zatlary öňünden ölçäp bilmek. Ýagşyny näde dogryny yaramady saýgarmak garaz yani ahlakyň öz nemesi bolýar-da yani watan öňündäki wyjdany, halkyň öňündäki wyjdany öz özündäki yani jogapkärçilik wezipelendirilen ýeriň jogapkärçiligi bar. Garaz ýene-de şonuň ýaly sana oturyň bir näçe faktorlar bolýar-da onuň ýa-da ýene-de ýigirde gaýtalap geçen ýene-de şol laýyk we ahlakly adamlara bagly bolup durýar ýa-da siz şol korrupsiýa döremedýär sistemany gurnap bitmekleri, sistemany gurnajak bolan konstitusiýadan başlamaly. Şoňa görä kanun çykarýan, konstitusiýaňa görä. Şoňa görä da kodeksler. Birinji bir ýurt yıkılacak bolsa ýa bir ýurdun içinde rejim bar bolsa ne şu wagt Türkmenistan ýaly bilim sistemasy bardyr yani eğitim, öwretim şonuň zarba ursaň şoňa hemme ýurt birden çökýär eken. Eskeriňem sen eskeri ýaly bolanok, polisiňem sen mentol bolýar. Möhüm eşniklerim yani milli hukukçylygyňam yurttaşyna hyzmat eder. Yurttaşyna näme hyzmat eder? Şu wagtky ýaly möhümeniň Rus KGB-siniň filial bolup biler. Dogrymy? Ondan daşy bolmanan bilip biler. Yani laýyk bolmasa yani professional däl bolsa ýurdun daşynyň ýa içinden dörýän ýurdun bähbidine ters gelýän hereketleri görüp bilmezligi ýüze çykýar-da. Öňüni alyp bilmezligi. Mahkemeniň iş. Yani kaçına bilim çökürdünmi? Yani öwretimi hemmelerde deger eken. Medisinaňa da deger, maldarçylygyna da deger, daýhançylygyna da deger şol. Korrupsiýaň özü döre berýär şol. Deme. Şonuň hemmesi bar. Korrupsiýa döremeniň howasy dör we bolýar-da. İstemeden dörýär şol korrupsiýa. Men şu wagt şaşylar aýdyn, goşuňy baglansa. Awa parazit ýanak nemetki dörýän eken. Çaýy ýanak bara. Damar salyp giderýän eken. Bular üçin näme bilime ýatyrym ýapmaýar diýe sen näme üçin sebäp? Neme del? Peýdasy ýok-da bilimde bularyň. Yani heme o ýerden molimlara pul tölemeli, hem näçe köp ýatyrym ýapsa o ýerden şonça da eýitimli çağa çykýar-da. Bu eýitimli çağa da gerek gelýär bulara. Yani bir ýerde oğurluk ýapmak üçin eýitimiň geregi ýok. Olmasa bakın şimdi türmelere yatırım yapsa o ýerden hakem neme gelýär. Heme o türmelerin içine korku salýarlar millete. Hemen oturallardan şol oturan adamlara ýene de şo ýerde biznes goýarlar. O ýerden hem ýene pul çekip alýarlar da. Burada sen bir türmenin başlygy boljak bolsaň bar ýa. Deňeşdirin bir mugallim işe girjek bolsa okuwa näçe alýar? Indi bir türmenin başlygy işe girjek bolsa
ya da diyelim bir orta mektebin direktori girjek bolsa işe näçe para berýär, bir türmäniň načaldygy, türme načalnygy boljak bolsa näçe pul berýär. Ikisiniň gazanjy dähili. Nirden has köp korrupsiýonер gazanjaly bilýär? Şeýle gurulan sistema bu bara. Indi bu milletin gözüne çapatmak üçin ol nemelere, meclislere, rahatlara çıkaryalar. Nämemiş bir gyz bilýärdi, hat gymmat satypmış, nämemiş bu ministr ogurlyk edipmiş, nämemiş bu prokuror ýene demedipdir, wezipesini ullanypmış. Emma esasy iň uly neme beýdip halkyň gözüne çapatýarlar da şeýdi. Ama iň uly korrupsiýoner başynda oturýar. Yani şöyle burada şu sistema, yani korrupsiýany ýok etmek mümkün däl. Sebäbi bu sistemanyň özü korrupsiýanyň üstüne oturdulan fundamenti korrupsiýa. Şonuň üçin o sistemany ýok etmeli, korrupsiýany ýok etmek mümkün däl. Sebäbi fundamenti, esasy, temeli korrupsiýadyr o sistemanyň. Iň ynandyrjy ýere mara şeýle bir insanymyzyň ganyna siňip gidipdir ki bu korrupsiýa, şu paraxorluk. Hatdaýyna daşary ýurda çykýarlar, näme üçin kän Russiýany terjih etýärler okumak üçin. Sebäbi o ýerde pul berip gutorup bilýärler. Biziň insanyň nemesine siňip giden pul bilen eýer şeýle bir bolmaly zat ýa-ni ganymyza siňip giden zatlar. Biziň diňe bir soňky 33 ýyl däl-de, o aňyrda ýatan 70 ýyllyk Sowet Soýuzydan ötürde. O soňky 33-34 ýyl hasam onuň üstüne. Şonuň üçin biziň insanyň ganyny şeýle siňip gidenine Türkiýede işleýän nemeler bardyr, adamlar bardyr. Bir-birine iş tapdyran üçin pul alýandyrlar. Başka hiç bir millet etken däldir meni. Gatu utanç verici burada. Hadimek bu korrupsiýa bara, korrupsiýa diňe bir ekonomik taýdan ýurdy, insanlary garyplaşdyrmaýa, bu bara ahlaky degerlerine de paltyrýar. Sebäbi pulu tapma mejbur etýär. Pul bizdiňe pul diýip barda hayatymyzda diňe puly ýokary goýýar. Iň ýokary zatymyz ahlak degerimiz bolmaly ýerine biz onuň ýerine pul goýýar we bu ýerde de bizim ahlaki degerlerimiz, ahlaki gymmatlyklarymyz ýok bolýar. Ve ahlaki gymmatlyklarymyz ýok bolanlykdan bäde sosial çürüme başlaýar. Jemgyýet çürep başlaýar. Şu häzir görüp oturanmy çürük jemgyýet. No. O känem nemekmäli, uzagada çekmäli. Aýtjak-adyňyz bolsa aýdaýyn, bolmasa näme daýly. O aýtjaklarym bir ýene de gaýtalap geçen şol. Bir ýurdum. Singapur'un ilkinji gurujusy. Näme diýär? Ýurtda korrupsiýany ýeňjek bolsaň, öz garandaşlaryny türmäge basmana taýin bolýar diýär. Korrupsiýa dörenmez ýaly altyapysyny dogry gurmaly da bir ýurdun altyapysyny. Sisteme integrasiýa eden wagtyň şonu adam nemesinde özü dörenmez ýaly ýagdaýda gurmaly da sistem. Onda bolmasa edil suwat gymyz ýaly bar gymmatlygymyz pul gazanmak, ona nähil ýagdaýda gazanmagam kändini gyzyklandyryp duran jogyn doldurmaly. Bolýan mene köpel turmaýyn urunmy. Şu korrupsiýany ölçeýän bir indeks bardyr. Восприятие коррупции, индекс восприятия коррупции diýär. Türkmendanyň adam ýokda
Yok zaten Doğru ne? adam almayadı. Statistika yok bolan soňunyň atlaram yok bizde. Korrupsiýa derejesini ölçeýän bir indeks we bizi bu demede iň neme näde ölçelýärdi şu iň korrumpirowany döwletler iň aşakda bolýar, baly pes bolýar dälmi? Şeýle ölçelýär gerek. Şeyler ya da nemede statistikada in korrupsiyon nemede sistemin içinde oturan yurt hükmünde orta adada yani Aziýanyň diktatörlüklerinde şeyle ýokarlaryň Pasifikden aýdýar da Türkmenistan tekiz wal yani in köp neme korrupsiýa skemasynda işleýär. Dünýäde in korrupsiýa az yani ýok diýen ýaly nemenem Daniýa ýurduny aýdýar. Daniýa ýurduny görkezýär. 90 Daniýa bar, Singapur bar, Norwegiýa bar. Şol ýurtlar ýokarda we nemenki Gazakstanda diýdim. Gazakstanyň 67 ýa 97 diýişim. Neme ýadymda da 97 diýdim ka. Evet, Orta Aziýa regionunyň içinde iň korrumpirowanyny Türkmenistanda. Ýoksam antikorrupsiýon guramalara başlanan yani korrupsiýa bilen göreşmek guramasy diýip. Korrupsiýanyň antikorrupsiýon komiteti. Oňa da pul berip diýilýär. Neme däli? Hoşlaşaýalanda. Bolýar. Bolýar. Sag bolun. Dinleýänimiz üçin pikirleriňiz, zatlaryňyz kommentariýada ýazan. Her kimiň pikiri bizim üçin gaty önündedir ýurtdaşlar. Bolýar, onda sag bolsun.